internet we söz azatlygyny berkçäklendirmekde tanqidlanýan türkmen häkimetleri ýurdun kiber howpsuzlyk gullugy üçin 29,4 million euroluk ýürüti inzamlary targandygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu barada Türkmen News nesiri özüne eletirli bolan prezidentin gol goýundygy aýdylan dokumenti salgylanyp habar berýär. Bellesek azatlyk öz sismelerini we habarçylaryna bu dokumentin asyldygyny häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2021-nji ýylyň 18 aprelинdaky kabul edendigi aýdylýan kararynda Türkmen Aragatynsyk agentligine agentligiň ýanyndaky döwlet kiber howpsuzlyk gullugy üçin ýürüti enzamlary we program üçinçiliklerini satyn almak, getirmek, gurnamak we hünärmenleri okutmak barada Ruminiýanyň NTT Data Romania SA kampaniýasy bilen şertnama baglasmagy ıhtiýar berilýändigi aýdylýar. Şertnamada bu teristlerin we hyzmatlaryň bahasynyň goşulun baha üçin talyt hasaby alynanda 29.401.506 euro deňdigi bellenilýär. Sol bir wagtda bu hyzmatlaryň we teristlerin internet üçinçiligini gözgörtüli çäklendirýän garaşsyz habar saýtlaryny sosial torlary pitikleýän we VPN hyzmatlarynyň dagy öňüni alýan türkmen häkimetleriniň anyk haýsy maksatlar üçin ulanjakdygy aýdynlaşdyrylmaýar. Türkmen News nesiri Ruminiýanyň gurrungy jan karhanasyna şertnamadaky teristleri Türkmenistana uğradyp uğratmandygy, şeýle-de bularyň interneti pitiklemek we söz azatlygyny çäklendirmek üçin ulanılıp ulanylmajakdygy baradaky soraglar bilen uğradan hatanyň jogapsyz galandygyny belleýär. Türkmenistanda internet döwlet tarapyndan bir gözekçilikde saklanýar. İnternet hyzmatlary ýeketäk döwlet prowayderi tarapyndan üpçünedilýär. Azatlygy ma'lum bolýaly Türkmen Telekom kompaniýasy ulanjylary gözegçilik etmek we Aragatynsyk pitiklemek üçin täze enzamlary edinmek bilen tehnik bazasyny ýygyderli täzelemek işini alyp barýar. Azatlyk radiosynyň 2019-njy ýylda geçirenlerine we türkmen häkimetleriniň ýurtda interneti çäklendirmek üçin Roden Schwarz nemis kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk eden bolmak ähtimallygyny ýüze çykardy. Hasazal türkmen häkimetleriniň başga daşar ýurt kompaniýalary bilen bu uğurda gizlin hyzmatdaşlyk edendigi 2015-nji ýylda çap edilenleriň ularda tasdik boldy. Her ýyl halkary guramalar tarapyndan düzülýän medeniýet we internet azatlygy görkezüjilerinde iň soňky titrleri eýeleýän Türkmenistanyň häkimetleri bu baradaky maglumatlara hiç kiler reaksiýa bildirmeýärler. Bellemeli ýeri ýanwarda geçiren Giňişlerin howpsuzlyk mejlisinde Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetlerini ýurdun çağında internet ulgamyndaky maglumat çeşmelerini çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi tawsyrmagynyň ýa-ni ýurtda internet üçinçiligi hasda erwetleşdi. Kä halatlarda uzakly gün elýetersiz boldy. VPN Türkmenistanda interneti kadal girmek we web sahypalara sol tanda pitiklenen maglumat çeşmelerini girmek üçin ýeketäk mümkinçilik berýär. Sol bir wagtda soňky döwürden bäri türkmen howpsuzlyk gullukları VPN ulanýanlary we onu gurnap berýän usullary hem basyşlaryny artdyrdy. Türkmenistan dünýäde iň haýal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Dayxanlar ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiliginden şikayet edýär. Sakarçagy etrawynyň o ýerlerine dayxanlar ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Çetki obalarda suw üçinçiligi suw daşaýjy ýükleler arkaly ýola goýulýar. Mary Sewitiniň şäher ýaşaýjylary bolsa agyz suwunyň hilinden we sagatlaýyn üçinedilmeginden şikayet edýärler. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 sentýabrda Sewitden habar berdi. Sakarçagy dayxanlar oba ýerlerine ekrançylyk suwlarynyň üstüne adamlaryň arasyna dawa jenjelerin ýüze çökýäni aýdýarlar. Dayxanlar tas biri-biri bilen uruşup diýen ýaly ekrançylyk meýdanlaryny suwarýarlar. Her brigada üçin belli wagtlarda suw berilýär. Şol bellenen wagtda ekin meýdanlaryny suwaryp ýetişmeseň, enneki separaçyny ekinler suwsuz galýar diýip ýerli dayxanlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Suw ýetmezçiligi ekrançylygy bökdüýär. Munyň bilen baglykda meselem şugundur ösürip ýetişdirýän marly dayxanlar şu ýyl ötüşiň pes bolanyny aýdýarlar. Sakarçagy etrawynyň şugundur meýdanlaryna kadaly göwürüş bolmady diýip bir dayxan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýerli ýaşaýjylar munyň sebäbini suw we dökün ýetmezçiligi bilen düşündirýärler. Sewitiň ekrançylyk meýdanlaryna şugundur ekişine 2 ay ozal girişilipdi. Oba hujuluk hünärmenleri şugundur ekininden ennigan göwürüş almak üçin ekişiň ýa-ni
gögürüş suwunyň tutulmalydygyny aýdýarlar. Her sapar arçynlara ýalbaryp käy halatlarda pul töläp ekinlerimizi suwurýar diýip daýhanlar aýdýarlar. Türkmen medeniýetine görä şu ýyl Mar vilayatyna döwlet tawsyrygy boýunça 14900 hektar meýdana şugundur ekildi we 200.000 tonna hasyl almak gödegine tutulýar. Ýöne suw ýetmeçligi daýhanlary aladalandyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň esasy suw çeşmelerini, iri derýalarda we kanallarda suwuň derejesiniň şu ýyl hassa çekilendigini habar berip gelýärler. Mundan öňe aprel aýyna Azatlygyň habarçylary Amderýanyň Lewap vilayatyndan geçýän böleginde suwuň derejesiniň epesli aşaklanyny habar berdiler. Galy berse de iýulyň ortalaryna habarçylarymyz Garawum kanalynyň suwunyň çekilendigini habar berdiler. Bu habarlaryň arasyny häkimetler Garawum kanalynyň ýakasyna suw çykarjy nasoslaryň işini çäklendirip başladylar. Şeýlede iýulda Lewap vilayatynyň Saýet we Halaj etraplarynyň şalyçylary ekrançylyk suwlarynyň ýetmeçiligini alady bildirdiler. Ýöne bir ekrançylyk suwlarynyň ýetmeçiligi näleýsem şäher we oba ýerleriniň arasy agyz suwunyň üpçünçiligine hem bökdönçlükler ýüze çykýar. Çetki obalarda arasy agyz suwu ýük taşaýjy ulaglar bilen üpçün edilýär. Suw taşaýan ýük ulaglary howuzlary doldurýarlar. Munyň üçin her tapar 200-300 manat möçberine çykdy jetmeli bolýar. Şol sebäpden köp sanly hojalyk guýu gazyp ýer astynan suw alýarlar. Ýöne ýer asty suwlaryň tagamy şor bolýar, içip bolmaýar. Yer asty suwlary köplenç arastaçylyk işlerine ýa-da mallary suwa ýakmak üçin ulanylýar diýip bir oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Yer asty suwlary bilen ekin meýdanlaryny suwarmaga çalışýan käbir hojalyklar şeýle suwlaryň ýerlere ziýan ýetirýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerin habar berişleri işleri ilatyň suw ýetmeçiligi, ekrançylyk we agyz suwlarynyň öpçünçiligine ýüze çykýan bökdönçlükler barada habar bermeýär. Maý aýyna ýurdun ýokary derejeli suw resmiýetlerine prezident tarapyndan käýinç berildi. Sentýabrda Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy we orunmasarlary täzelendi. Ýöne käýinçleriň we kadr çalşygynyň arasyna ilatyň duçar bolýan suw ýetmeçiligi aradan aýrylmaýar. Ekrançylyk suwlarynyň ýetmeçiligi bilen bagly dowam edýän kynçylyklaryň arasyna Azatlyk radiosynyň mardak habarçysy şäher ýerlerini agyz suw üpçünçiliginiň sagatlaýyn ýola goýulýanyny habar berýärler. Şäher ýerlerine hojalyklary suw sagatlaýyn goýberýär. Hojalyklarda 1-6-9 aralygyna we giýjelen 6-10 aralygyna suw akýar. Ýaşaýjylar öýlerini uly gowrumly gaplarda suw doldurup goýýarlar. Üstesine hojalyklary ýeberilýän suwlarda xloryň ýygy bar diýip Mariniň şäher ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistan bir aylap görən taýýarlyklaryndan soň döwlet garaşsyzlygynyň 31-nji ýyl dönümini belläp geçdi. Bu ýyl bayramçylyk ýurty köp doýulmandyr. Ýylady köpçüliginiň agyr ykdysady kynçylyklar bilen bagly gündelik aladalaryndan başga da öňki ýyllardan tapawutlykda uly dawaralar hem bolmandyr. Köçelerde adam az bolup öňküleri ýaly ýyladyň dürli gatlaklaryny gatnaşdyryp gurnalýan çäreler hem geçirilmändir. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň dürli welaýatlaryndan habar berýärler. Ýurdun gündogorunda Lewap vilayatynda bayramçylyk güni 27 sentýabrda döwlet edaralarynyň işärleri öňki ýyllardan tapawutlykda köpçüliklerin çärelere gatnaşdyrylmady, bayramçylyk dawaralary hem uly bolmady. Ýerden saat 9-da Türkmenawadyň esasy meýdançasynda döwlet baydagyny galdyrmak dawarasy geçirildi. Gül gowşuruldy, esasanam ýaşlar we ýaşullar gatnaşdyryldy diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy maglumat berdi. Onuň sözlerine görä öňki ýyllardan tapawutlykda Türkmenawatda bayramçylyk konsertleri hem bayramçylyk feýerwerki bolmandyr. Köçeler boş görünüpdir, ýollarda piýada we awtolog az bolupdyr. Diňe bir Lewapyň Söwda merkeziniň giýrelgesinde 50 adamyň toplananyny gödildi diýip habarçy aýtdy. Şeýle hem bazarlarda bayramçylyga gabatkyt haritlaryň sowdasy hem ýola goýulmandyr. Adatça bayramçylyklarda ýurt ýaşaýjylary bir näçe aýlap satylmaýan azyk haritlarynyň käbirini satyn almak üçin seýrek mümkinçilige eýe bolýardy. Köp maşgala ýetir-ýetmezçilik zerarly bayramçylygy duýmady. Tebitiň ýylatynyň aglaby köpçüligi aşa garyplykda ýaşaýar, işsizlik, korrupsiýa we barha agyrlaşýan sosial meseleler welaýatyň iş okyply ýylatyny soňky ýyllarda zähmet migrasiýasyna mejbur edipdi. Dünýädäki global ykdysady krizis daşary ýurtlardaky işçi migrantlaryň we olaryň gazanjyna garaşly Türkmenistandaky maşgalalaryna agyr täsir etdi. Bu aralykda garaşsyzlyk güni Türkmenawatda polisiýanyň ýylata gödökçüligi artdy. Akşam saat 9-dan soň köçede. Şol sanyny awtologlarynyň ýanyna duran adamlar öýlerine dargadyrdy. Polisiýa ses gataldyjylar bilen duýduruş berdi diýip Azatlygyň Lewap vilayatyndaky habarçysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu gedek döwlet bayramçylygyndan ýöneki adamlaryň gören peýdasy kanuna görä göz öňünde tutulan dinç güni bilen çäklenipdir.
Marada bayramçylyk güni sowda we hyzmat ugrunda işleýän yerli kärhanalaryň işi çäklendirildi. Restoranlar, kafeler, çaýhanalar, toy we beýleki salonlar, çörek pişirýän kärhanalar akşam saat 9-da ýapylmaly edildi. Kärhanalary diňe saat 21:00 ölçenine işlemäge ruhsat berildi. Telekeçiler iň bolmanynda bayramçylykda gazanç etmegi umyd edipdi. Indi köpler bayramçylyk günlerinde işiniň çäkledigine we öýlerinde galmagy mejbur bolýandyklaryna nägilelik bildirdi. Dip Mardaki habarçymyz aýtdy. Adaty günlerde yerli kärhanalar akşam saat 11-e çenli işläp bilýär. Bayramçylyk güni güýçlenen polisiýa gözegçiligine öňkü tutsaglar şol sanda bir günüň bayramçylyk münasibetli tutsakhanalardan boşadylan raýatlar hem doýdy. Habarçynyň sözlerine görä polisiýa olara bayramçylyk güni öýlerinde galmagy buýurdy. Polisiýanyň gözegçiliginiň güýçlendirilenligi şäheriň ýollarynda we piýadalar üçin geçeligilerde hem doýuldy. Bayramçylyklar polisiýa üçin girdici çeşmesine öwrüldi. Olar bayram günleri adaty günlere garanyňda adamlary has gyýarlar. Köp adam şol gün öýünde galmagy makul bildi. Dip adatlyň habarçysy gurrun berdi. Ýurdun häkimetleri bir aýlap gararsızlyk gününi bellemäge öňünden taýýarlyk gördüler. Taýýarlyk döwründe gara sanawlarda ady bolan adamlaryň iýdarlanmagy, narkodispanserlerde hata alınan ýa-da öň tutsaglygy başdan geçiren adamlara batyş hatam güýçlendi. Vilayatlerde başga sebäplerden baryp ýaşaýan adamlar kowuldy.